Medeniyet halkın kalvadır, sunut millet mertebesi, şunu nurlu yalkımdır, hasiyaktıdır erteleri, garavmu gülzar eylen, gadim Türkmen felsefesi, akan yerden akar arık, nesil doğan bolur, ajap köşkü eyvanlarda, sungut bağtarawan bolar. Assalamu alaykum. Garaşsız kemeşelik baky bir tarap watanmyň eşretli köderini görüp ýaşaýan mehriban ýyleşler. Halkyň arkadagly zamanaty ýylymyzda mehriban arkadagymyň saýasynda watanmyz gülleýär. Baky bir tarap watanmyň her bir günleri ajaýyp toýdur, bayramlara beslenýär. Elbetde Türkmen halkyny baky bagtyarlyga elten mehriban arkadagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ähli tümýişleri elmedama rowaj alsın. Mehriban ýyleşler ene şeýle ýaşardylar niýetler bilen her hepdeniň duşany bugüni ýaýlama berilýän kämillik ýoluny atly aýdym sal gepleşigimiň täze sanyny tomaş etmene çagyrýar. Mehriban ýyleşler tomaşaçylar gepleşigimiň her gedek sanyny tomaş edýän bolsa bilýänsiňiz biziň gepleşigimiň 05-30 SMS urup gepleşigimde gatnaşmagy islew bildirýän ýaşdaky aýdymçylarymyň ýerine ýetirýän özleriniň owadan aýdym saatlaryny özüniň bir halipa maslahatyny özüniň fiýlini bermek üçin halipalar biziň gepleşigimde gatnaşýar. Gepleşigimiň bu edek mihmany Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň hormatly malumy Gadam Gurbanow gatnaşýar. Gadam halipa ilk bilen bizi gepleşigimde hoş gördük. Ne şu gün gepleşigimde gatnaşýan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bir näçe şagirdleriniz we olar bilen birlikde owadan aýdym saatlaryň üstünde işläp bir owadan mukamlar döredýäňiz eger mümkin bolsa gepleşigimiň başynda şular dogrusynda bir iýleşmede aýdaýsaňyz. Köp sag bol Kemal. Her sanyna bellek geçişimiz ýaly bir näçe ýaşdakylar bir öz başarmagyny görkezýärler. Bizim billigimizden şolara bir halipa fiýlini berýär, bir maslahatymyz berýär. Ne şu taýda gabat geldi bir gezek gepleşige gelen ikinci gezek ýene gelýär maslahatymyzy dinleýäni bildirýär. Biz şoňa bir begenýäs, buýsanýas. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna da özüne şagirdlerimiz bar, öz taliplerimiz bir aýdym sazdan bilenimizden öwretýäs. Onu näme halipa? Bize tomaş edýän tomaşaçylar garaşýandyr. Kämillik ýoluny atly aýdym sazy gepleşiň bu edek mihmany kim kadyp garaşýan mümkin. Hawa. Tanşedaýly. Mehriban ýyleşler edi tomaşaçylar Türkmen Wagty ýylymyň gadarly muşdakları gepleşigimiň bu edek sany ýaýlamaşkanyny elbetde biziň 05-30 keligimizde SMS urup gepleşigimde gatnaşmagy islew bildirýän ýyleşleriň sany barha köpelýär. Elbetde ýurdumyň islenip vilayetlerden iyileşleme SMS yollap gepleşimde gatnaşmagy islew bildirýär. Mehriban ýyleşler edi tomaşaçylar Türkmen Wagty ýylymyň gadarly muşdakları gepleşigimiň bu edek sanyny biziň mihmanymyz ýaşdaky aýdymçymyz Mar vilayatynyň ýolutyny etrabynyň medeniýet öýüniň ýaşdaky aýdymçysy Şahlyk Berdiýew gatnaşýar. Şahlyk biz sahnamyzda çagyrýar. Assalamu alaykum halipa. Salam Kemal. Şu kämillik ýoluny atly gepleşiňizde çağırın üçün köp sağ olun. Yine bizim sazanda ýetlemez bilen kämillik ýoluny atly gepleşiňizde bir näçe halipalyň aýdymlaryny getirdik. Mümkin bolsa ýerine ýetirip bereýin. Şular ýaly ul sahnalarda owadan aýdymlary halkymyza ýetirmäge ul mümkinçilikler döredip beren mehriban gahrman arkadamyň jany sag tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Köp sag bolsun aýdýar Şahlyk. Doğrudan halipa ardulan amalaşan ýurduny elmedama bagşlarymyň aýdymçylarymyň sadan ýetlerimiň medeniýet sunudy işgärlerimizin kalby ajaýyp ardudan doly. Olaram öz ardularyny owadan aýdym saatlaryny halkymda ýetirýär. Onu näme gepleşigimiň mihmany Şahlyk Berdiýewiň ýerine ýetirmegine sadan ýetlerimiň owadan mukamlarynyň aslynda owadan aýdym saatlaryny gepleşigimde başlaýaly. Yolum düşü gelmey senin kapına ey. Yolum düşü gelmey senin kapına ey. Yar oyun dedim ey. Yar ey, yar ey, dade yar ey. Sen oyun mu ey. İt kusak eyledi
Yatanlara yanmaya yar yanmadı. Geceler karanlıktır ey gözlerim görmey, hıyalım geç bolmey. Yare yare dade yare yare fikrim görmey. Yalçıdan yamanlan ey yarım tez vermey. Kulluğun kermol ey yar yanmadı. Yatanlara yanıye, yatan musa yanıye, ben o yanmadın. Yepyez aydar inni yaram giderim ondan ey, dan cemali öterey. İnni kolma tördüm ey yar benim tennene, ulap iyice öttün ey sen o yanmadın. Ulap iyice öttün ey. Ulap gece öttü yar yanmadı. Sıkmayan attı yarmaman. Ey tervidik boyları aydek yüzleri, ak yüzünü zülfiye tarmaman. Dem
Aman kay gödeleylerini ağlay. Ey Hindistan'da biten Rum'u tüyley, Samarkand'da biten ey narım aman. Onlar gecenin şemsalanay, iki aşık ayrılsın ey bollu tekrar. Mağrup dirten eyleyin harayı, Vadali ve pale yarım aman. Vadali ve pale. Hindistan'da biten Rum'u tüyley, Samarkand'da biten ey narım aman. Artık niyaz at ey yarım aman. Tavanım yine gelin o gelin mi? Hüygülü adına kurban bolu yine, bağlarda bostanım yine hey, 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 gelin mi? Ben sana vereyim bu canım para, yine sen gelin mi min intizar o cenanı. Oyunun içi göğe minder bakare, bakır demek tanım yine hey, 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 gelin mi? Hüyüşmek tücüdür ayrılığa çok gelacı. Gözümün nuru sen başımın tacı, devletli devranım yine.
zaman doyup vakt doyup Tinneme ağlar tin zülflerin yayıvım Zülfü veri usanım yine hey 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 Geldin mi? Ay bağlarda bosanım yine Geldin mi? Maraley Bağlarda bozanım yine yar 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 Geldin mi maraley hey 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 Geldin mi hey hey Köp sağ bolsun aýdýar şatlyk, owadyň belent bolsun, sağdan ýetlerimiz berekelli diýýäs. Ne halipa hakykatdan hem saz olan sözlere dören bir näçe owadan aýdym sazlary ýerine ýetirilýär. Elbetde owadan aýdym sazlary ýerine ýetirmeň owadan bir lezzet. Ýerine ýetirilen owadan aýdym sazlara öz bir syňyňyz berseňiz, halipa maslahatyny aýtsaňyz. Köp sağ ol şatlyk aýdyp beren aýdyplaň üçin. Ne has dogrusu bu şatlygy men öň ýaşyrak wagtam tanaýadym. Bir ödem ýaş wagtam toýda bir märekede üýtmeleňde bir aýdym saz bolanyny da maşy bir dinläp bir öwrenip gören ýaş oglany da ne Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunda da öz talibimiz boldy. Ne şonda öňemşi biziň aýdan aýdymlarymyzy dinläp bir özi howat edip öwreneken. Onuň has bir aýdym sazyny bir diňe dinläp öwrenmek däl has inçe ýerler bar aýdym saz. Ne şonu öz bilen adymyzy şatlyga biz öwretdik başardygymyzdan. Ne şunam şoň tuwalama men netijesini görüp otyr birazjyk aljyraýan ýerler bar aýdymda. Ne ýöne tuwalama aýdym bir sesi owadan bir aýdym-aýdanna bir duýup aýtja. Ne şol atlar men bir belläsim gelýär. Ustaýdyna şatlygyň ýanyna saz çalyp oturan sazanda ýigitlerine Agamrat Babaýew men öz sazandan men bir näçe aýdymlarymy, halipalaryň aýdymlaryny dinläp bile şonu klawiş sazlaryna geçiren Agamrat Babaýew ne bir kayyum inemizem tuwalamaşy Agamrat bilen bile bir saz çalyp ne gal bersine dutarda oturan agaýsyp ne bir öz agaýsyň özem tuwalama bir Burt Yakup Halipaň Bazar Sähetiň aýdymlaryny bir öden ýa Halipaň aýdymlaryny kemen goýman ýerine ýetirip beren gowy sazlaram çalyp beren oglunlaň biri. Ne Azatçanam öz şagirdimiz ne Türkmen Milli Konserwatoriýasynda işlände urum bir şagirdimiz boldy. Şatlygam gowy aýdymlar ýerine düşüp durdy bolma bir özüm bir ustaýda bir aýdym ýerine ýetirip bersem diýip özüm bir howat edip otyryn. Başysyna halipa bizim dinläli lezzet alaly. Maksadım bir te Huda
hem bil bolup aşık divane men yar deyir gönlüm seni. Ey bradar ol peri, ey dostlarım ol peridi, sen gözeller büyüdür. Hükmü birliği kup yaratmış kol Hudanın nurudur. Boynu dey bitmiş meğer bağı yerinin narıdır. Devlet Mehmet kol adıyla adlı perinin varıdır. Delimin divane men yar deyir gönlüm seni. Yar gönlüm ey men yar isteyir gönlüm seni. Aşık divane men yar isteyir gönlüm seni. Delimin divane men yar isteyir gönlüm seni. Köp sağ bolsun Aýdýas Halypa, owazyňyz belent bolsun elmydama şu mehriban arkadagy ýurdumyzda, halkyň arkadagy zamanasy ýylymyzda watanymyzyň waspyny ýerine ýetirýän, watanymyzyň ösüşlerini ýerine ýetirýän, şeýlekem ýer arkadagymyzyň halkymyza döredip berýän bagtyarlyň bir waspyny edýän owadan aýdym sağlamyzyň bir hugurny köp bolmagy tüýsürekden arzuwlaýar. Köp sağ ol Kemal. Ne Ödenýaz Halypanyň, ne Agmyrat Ýagmyr Halypanyň aýdymlarda ýa-ni gönlüm sen diýen aýdym, isleýär gönlüm seni. Ne şol aýdymy taýdanly ýigitlerem tügeleme gowy ýerine ýetirip çaldylar, bizi joşurdylar da. Bagşeňiň esas joşmagy üçin taýdandan tutýan orny gatguly da. Men şunu näme üçin aýtdym, häzir şatlygyň indi kaýtsa aýdymlaryna hasam bir joşar ýaly bir şatlyk bir erkinrek aýdar ýaly özüm aýtdym da edmi. Şatlyga ýene ýan aýdymlaryny izin dowam eder ýa mümkinçilik bereliň. Şatlygy ýerine ýetirjek owadan aýdymlaryny, sadan ýetlerimiň çalyp berjek owadan mukamdarlygy gepleşigimiz dowam edeli. İlermeni taň etmeňler. Dostlar menem taň etmeňler. Divana bolanlardy. Divanalygym yalan ekene didaryňy men werdym.
çağdı min verdim. Yürep yüreğim yarım geldin. Yürep yüreğim yarım geldin ey alma bilen ey narım geldin. Ay yüreğimde dağlar oyun gölleri tuğhanım geldi. Gel yare, gel yaro, yaktın yare, gel yaro, gel yaro. Geldin geldin ay yarım geldin ay, geldin geldin ay canım geldin ay. Abban epedimin vardım. Halayının tevipleri gelinler. Halayının teviplerem gelinler. Özel yarası payav birin tanrım. Kur'an'dalar Kur'atı yerinler var. Özel yarası payav birin tanrım. Kilitlerin hazinadır kolina var. Yekmeyleme bu dünyanın malını. Kırk ambar hazinam Huda yolunda var. Güzel yarası payav birin tanrım. Ey buzulgan könlümü avat eyledim o. Yar yoluna canım bir vaat eyledim. Yırtı yakamı dat bidat eyledim o. Güzel yarası payav birin tanrım. Buyrukka aydar men baktım karadır. Ayranım tığından ey bağrım paradır. Yine benim tanım ya, sıkı banadır var. Güzel ya
Köp sağ bolsun aýdýar şatlyk, owadyň beýlent bolsun. Sağdan niýetlerimiz ýene bir ýola berekeler diýýär. Elmedama şu watan basby dilli aýdym diýýän medeniyet sunugy diýişgärleriň şeýlekem hatam bir siziň hem owadyňyz beýlent bolmagyny tüýsürekden arzulaýas. Ne halipa şatlyň ýerine ýetirmegine owadan aýdym sağlar diňledik. Owadan aýdym sağlarda hakykatdan bir halkyň bir ebedilik ýüregine galan nuskowy aýdym sağlaryň halipalyň halkymyza miras goýup giden owadan bagıştaýlayan aýdym sağlaryny diňledik. Awa. Ana saatlyk töweleme şuatny appane pet aýdym aýtdy. Bir ütkeşik eýlere aýt, beýlere aýt diýen diýer ýaly ýok töweleme gowy. Ýöne gözel ýaraşpa beriň jalarym aýdymy aýtdy da. Ýalňyşmasam saatlyk diňläp öwrenipdir. Oňam iň soňunda hyrlykka aýdar bagtym garadyr. Aýralyk derdinden edip taş otaydy. Hemranyň derdinden bagrym paradyr dep diýen ýeri bar. Aýralyk derdinden diýsen eýam ikisi bir aýra düşen ýaly bolýarlarda. Şolar ýaly bir aýdyma düşünüp aýt, meniň aýdypdym şu desany oka okanram da bir diňläp öwrenipdir ýöne. Gaýry Şirwan aýdymy heň ady Gaýry Şirwan. Ýöne aýdymyň ady ýar gelinni. Bu aýdym men has dogrusu Agelde Akmedov Halipa bagşymyň aýdandan öwrendim özüm. Ondan bir täzelikde aýdyp başladym, bolup bir saatlyk okuw tamamlan soň aýdyp başladym da dogrusu ýöne. Saatlyk şo men aýdandan bundan diňläp öwrenipdir. Ýalňyşmadan birinji ýa-da gaýçy bolmagan mümkin. Bu saatlygy bilen şu kan bildirmän geçip gitdi da. Hem radyr umedim sende iň soňky wendinne şo taýda bir ýeri depkinden çykjak boldy. Ýöne şonu gowy edip depkin diňläp aýtsaň şo has ýerine düşer. Hem radyr umedim sende edip bir şo saz diňläp aýt burgulaň sazda bolmaly. Şu oňam sazyňam şu birinji kakunda bolmaly. Dutar çalwam aýtdy we dutar çalwaýdanyň bir başga. Gapdalyňda sadan ne bilen aýdanyň bir başga sebäbi sadan ne bilen sen pikirini biriktirmeli, ýüregiňi biriktirmeli. Ana şonu aýdym ýerine düşe aljyrama hiç geli. Ne ödem sahna çykan soň sahna senki. Sahnada erkin öňem kan aýdypdym sözüň ýalňyşmazlyk, harpyny ýalňyşdan tutuşda aýdymyň manyny ýetgen ýerler. Dogry. Ne şolar ýaly tuweleme gowyna birinji ýa-da gaýçy bolsa da has ýerine düşdi tuweleme. Onuň halipa sözüň bir ýerine aýtdyň şahatlyk dutar tazuralyndy erketip bilýär. Buňa şaýat bolup biljek sebäbi Türkmen Döwlet Medeni Institutyny bile okuduk, bilim aldyk. Bagtyar ideolojokdy. Şahatlyk şo wagtlarym biz bilýär. Oğudan aýdym saldan üstüne işläp, dutar tazuralyna ustaslyk erkedip, halkyň bir söýgüsine eýe bolmana başaran aýdymçy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda Şirwan perdeler atly dutarçylar ansamblymyzdan barda. Şonda bir näçe şo okan döwri madama şonda bir sadanlarlyk edibem gezdi, öz aýdym ne ýurdumyzyň bir toý bayramlarynda kän çykyş etdi. Ne halipa bir näçe oğudan halipa maslahatlaryny aýtdyňyz. O şahatlyga şeýlekem sadan ýetlermide öz halipa maslahatyny berdiňiz. Ne halipa mümkin bolsa gepleşigimiz tamamlanyp barýa gepleşigimiz soňuna öz ýürek buýsançlaryňyz bardyr. İlk welene biz size Dörejür Toparyň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Şahatlyk size şeýlekem sadan ýetlermide köp sag bolsun aýdýar. Gepleşigimizde gatnaşan üçin elmedama şu halkymyza, watanymyza, mehriban arkadagymyza şu ajaýyp bir mehr siňen owadan aýdym saglan. Elbetde sunuňatymyz bütün dünýä ýüzüne tanalan halkyň arkadagy zamana syýlymyzda elmedama owadan aýdym saglangyň högür köp bolsun. Köp sag bolsun aýdýar halipa. Ýürek buýsançlaryňyzy ileşemde beýan edýäň. Şolar ýaly sahnalarda bir öz şagirdlerimiziň bir özümiziň bir sunuňatymyzy, bir döretçiligimizi bir halka ýaýmaga uly mümkinçilikler döretip berýän hormatly arkadaşymyz Türkmen halky üçin, Türkmen sunuňaty üçin diňsiz gije gündüz aladalar etdi. Ne hormatly arkadaşymyzyň jan sag bolsun tutjan işlerini elmedam üstünlükleri yetmek nasip etsin. Şular ýaly ajaýyp sahnalarda owadan aýdym taýlary halk köpçüligine ýetirmek üçin uly mümkinçilikler döredip beren hormatly arkadaşymyň janynyň sag ömrüniň uzaklygyny tüýsürekden arzu edýär. Gadam halipa köp sag bolun beren halipa maslahatlaryňyz üçin gelecekde halipalardan galan miras galan aýdym taýlary üstünde işler
halk köpçüligine ýetirer. Kösa bolsun aýda şatlyk ardulygyň hasyl bolsun, dogrudan ardulygyň hasyl bolýan ülkesinde ata-babalarym ardu umytlaryna bina bolan garaşly hemişelik baky bir tarap watanymyzda halipa siziň hem şatlyk siziň hem o adygynyň belent bolmagy tüýsürekden ardulyýar. Tamam. Mehriban arkadagly ýurdumyzda, gözel diýarymyzda toýlary ulaşdyn. Halkyň arkadagly zamana syýlymyň her bir günleri ajaýyp toýdur bayramdara beslensin. Ine edileşler şeýle ýaşy ardular niýetler bilen gepleşimiziň bu gezek sany geçirip tutarýas. Gepleşimiziň soňunda bolsa, gepleşimiziň myhmany Halipamyz Gadam Gurbanowyň şeýlekem gepleşimiziň myhmany Şatlyk Berdiýewiň bilelikde ýerine ýetirmeginde owadan aýdym saatlarda gepleşimiziň bu gezek sany geçirip tutarýas. Gepleşimiziň innik sanlaryny görüşýänçek hoş sag bolun. Geceler oturdum görsem dip yüzüm Geceler oturdum görsem dip yüzüm mübarek deleken o kayıtmalı oldum Yete taydar kulak koyun közüme utanma diye